Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy serediň normalja kolonka agyr diýip agyr däl ýeňil diýip ýeňilem däl serediň muňa Brody kompaniýa bilen ikisi bir Power zat on. Bluetooth mode. gördüňizmi ikisi bir zat Brody bilen ine bärde knopkalaryny görýäňizmi her Bluetooth zat connected. Ana Bluetooth-a da goşuldy. Her zat edip bolýar. Ine arkalaryna serediň ine. Bärde boçkasy bar görýäňiz ine. Zarýadçnydyr bu. Ine. Prosta söz ýok. I bärde ýene-de iki sany JBL-i görkezeýin. Muň ýaly kän soradyňyz kiçi JBL-lary. Kän soradyňyz oň üçin görkezýändirin. Bu swedi bar, i bu swedi bar ine. Görýäňiz bularam kem däl. Gaty gowy original şekilde JBL-ler. Gyzyklanýanlar kän soradyňyz şoň üçin wideo çekýän muny. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýas öýüňize dostawka ugradyp berýändiris dostlar. Janyňyz sag bolsun we JBL-i kän soradyňyz hawa. Dawayte.